Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bir haýyr doga edipdir. Nazzarallahu taala imra'an semi'a makalati. Hudaý ol adamyň ýüzüni nurany etsin. Hudaý meň ummatymyň içinde bir adamlaň ýüzüni güldürsin, hoş etsin, ýalpyldasyn. Kimi meň mübärek hadysymy eşdip, görüp, şony başga adamlara ýetirse, Hudaý şoň ýüzi-gözüni ýalpyldap duranlardan etsin, nurany etsin, hoş etsin diýipdir. Indi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam dünýeden geçme ýagdaýda, emma mübärek sözleri bar. Indi ýaňky iki däne wagyz aýtdy. Biri gabryň içindäki adamlara aýtdy. Siz-ä fitneden rahat bolduňyz, iman bilen ölüp gitdiňiz. Biri-de aýtdy, kafir bolarsyňyz diýip-ä gorkamak diýipdir. Şu dünýeden çürim dawalaşyp, ýakalaşyp, şi oň hakyny iýjek bolup, dünýäň barnamasynda narahatçylyklar boljagyny, emma gaty gorkýan diýipdir. Şi.